Salam kadirli vatandaşlar, salam mehribani izleyiciler. Bugün Halmra'da da yine de bizde mihmancılıkta. Salam Halmra'da kavmiyat aylаңыз. Ve aleyküm esselam. Öyle çağrını vatandaşlar hem de salam alek. Daha şükür sağlık önünde morunçuluk mu çağrını. O, bu. Yine Halmra'da bir has kızgılanlı bugün temamız. Demek şeyini bütün dünyanı şu demeye getiriyor da yankı Lerdana geçiriyor. Lirdana getiriyen bir problemi var. Şu çözülüp var ya. Ne çözülecek üstüne dur hadır. Ne Amerika'da ne sayılovlar geçti. İntegam geçip dur. Şu Georgia ştatta. Şu dekabrın altısına ta ne olmalı. Belli olmalı. Şimdi şu arada birazcık bizim Türkmen dinleyicilerimiz de vatandaşlarımız da görün görsek. Ne olup geçiyor diyorlar da yine Amerika'da bizimki de yankı bizde iki palatlı nemi vardı. Yankı Parlament. ha o parlamentte demokratlar var. Yine bir tarafta da Respublikanlar var. Inni şu sayla olanla benim gittim demokratlara ses ver kaydım. Bir sesem oldu, bir peyda değil. Sebebi bu tayda neme McCarthy diye biri var yankı nemede Respublikan Parti'de. Republikan Partisi'nde inni şol öňünden duydurdu da Respublikanlar dedi, yeňse dedi. Bol pikir etmäň dedi, çek ýadylyp uğradylyp durlar Ukraina tarafa diýip dedi de. Çek ýadylmaz dedi. Ukraina gaty bir nemäň astyna galar dedi, bir elbet ýagdaýda biz dedi, onu öňünden aýdýas dedi. Onu dedi, çek ýadyp ne şol palata именно yankı palata представителей diýär. Şolar именно finans Vekilçilik palatı. vekilçilik palatası ne şolar именно finans ýagdaýlary öz goluna tutýan göz astyna demediýada näme diýär? Kontrol saklayan. Kontrolli saklaýar. Ha. Ana şol şu palata vekilçilik palatası yani palata представители. Ene şonuna McCarthy'nin aydan dağıtlar. Ne şolardan ibaret. Eger dedi ki Respublikanlar utsa bir de ona dedi çek yaptırmaz dedi. Inni bu tayda 20 yılın devamını in bir üstünlüklü bir garaşılmadık vakada 20 yılın devamını Amerika'nın historiasının tarihini şolar ýaly rezultat kazanmakta netice. Yani demokratlar uttu deyip aýdybiljek. Yine bir adı gally olam yani Georgia ştatda neticeler belli bolsa dekabrın altysyna eger şo ýerde meselem ine häzir ekrana getireýin yani biziň ştatymyzda yani biziň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ine şolar ýaly bilemek görünýär size görünýärmi? Bana görünüyor. Ine her gün şunu täzelep durýarlar Halmrada. Her günnäle her sagatda kim näçe tesalli ine 48 demokratlar urkadýar. 48 Respublikanlar urkadýar. Ödem şunuň demesi bi sagat 11-de biziň wagtymyz bilen häzir sagat 12 bolsa bir sagat bilen ine täzelenipdir. Ine Doğru. görýänsiňiz. Inni şu gyzyl bellikler var ştatlaryň haýsyna näýil ses berilipdir. Gyzyllar ne Respublikanlar görýän bolsaňyz, onuň göýekleri demokratlar. Haýsy ştatlarda ýa demokratlara ses berilýär. Ine şurada görýänsiňiz New York ştatym demokratlara ses beripdir. Ine. Aha. Ya inni bir şu Georgia ştat galypdyr, olam inni dekabra çenini garaşmaly bolýar. Ne şular ýalrak diýjek bolýan adam bizde şu ýerde bir saýlaw geçirilse Halmrada. Hökmany ilata nime dip durýarlar, habar berip durýarlar. Her sagatda ekrana berip hem ähli täzer telewiziýa programmalarym, islendik programmalarym, täzerik programmalarym telewiziýanyň islendik kanallaryna şu zatlar gidip durda häzir. Onu görkezip durýar. Ne Google'a girseňiz hem ýazyp bolýar. Kim ýeňdi diýip nemesseň hem göz çykýar. Indi şolaň sanmasan rezultatlar netijeler ne diýerler?
men aýdýan demokrat döwletine şolar ýalyrak işlemeli. Ýöne ne Türkmenistana gidip gelenle biz kim taýlanypdyr, haçan taýlanypdyr, haçan taýlanjakmyş, nämeler bolup geçýär o ýerde. Halkym bir gün ýaly hiç zatdan habar ýok. Ol özleri saýlýar, özleri nime diýerler? Gerek sağlar ýazýarlar. Gerek sağlar ýazýarlar, poz ýarlar. Bir gaty bir neme üýtgüş bir interesni neme güljek bilen ağlajak mı sen? Bolýandatlar. Adamlaryň ykbalyny özleri çöp ýa-da polup ýörler. Saýlaw diýilene şolar ýalak geçmeliler. Her kim barmaly, golunu bermeli. Ödem gizli bir kabinaň içinde hiç kim görenek sen kime ses berýän? Gizli ýagdaýda da ýa salqaýdýan. Bir neme ýaşyk bir zat var, skaner edýär, aňry geçe ol görünüp duran ýaşygym däl aýnaly. Ýa-da neme ol çeken kagydyň beýlesini aşak başak öwrýän hiç kim görmedýär, şonu salýanyň özi edil neme ýaly. Alyp gidýär aňyrlygyna ýaşyga baryp diýär. Ýönüp biz göremizok, nira gidýär şu ýanky ýaşyk aňyrty görünen o. Aynalylar hiçili. O Türkmenistanda bir separ saýlaw geçirilende ýadyňyza düşýärmi? Bir salýa bolyn 2-3 tan list gaçýarda ýanky aynaly oladan görünüp 2-3 tan adama ses berip gaýdýar bir maşgalan. Biri barýada ol adamlaryň kime ses berjegini sen näme bilýän? Per ol başga ýer saýlajakdyr belki. Ýok şol adamlara çenni, goňuşy bolamna çenni, gollaryna oşolara derek salqaýdýar-da, seredin bolýan. Ona göz görtüli ekranymda görkezdir ekranyny. Beýle zat bolmada. Almada. Ne şu adını şeyle zat bar ne häzirini 50-50 bolup durda. Demokratlaram 50%, Respublikanlaram 50% bolyn. Georgia ştatda nähili ses berilse, şoňa görä meselem aýdaly bir san sesi, aýdaly Respublikanlar gazansa, bir san sesem demokratlar ýitirse, başlam. Şunu bir gaty bir neme bagarşylyk emele gelýär-de. Şuny ýaly da vice prezident çödýär. Onuň sesini ses berýär. Ha. Kim eýlemeli? Ýöne Biden'ın aýdyşyna görä gaty dowolny neme. Şuny ýaly rezultat 20 ýylyň içinde de bolmady diýip. Gaty dowolny sebäbi bileme diýmek, ýene de Ukraina şu kömeklerini dowam etdirmekçi diýmek. Diýmek Biden dowam etdirjek berilýän kömekleri. Ol kömekler berilip durulsa-da näme boljak? Ukraina uruşy ýeňjek. Indi ben bärde uruşyň tarapdary däl. Gaýtan tersine şol biz bilýärse 91-nji ýylda her respublika özüniň garaşsyzlygyny alanyna şo ýerde territorialная целостность департат başa gol çekildi. Bir giden döwlet şoňa gol çekdi. Her bir aýratyn çykan döwlet SNG döwletleri şolaryň territorialny целостности doğallygyny saklaýar. Bütünlüğü doğallygyna durmaly. Hiçbir döwlet bir-biriniň üstüne çözmana ya almana ya goparmana ya böleklere bölmene haky ýok diýen nime gol çekdiler ýanky şertnama. Inni buny bozup 91-nji ýyllaky şertnamany bozup Putin näme diýär? Ona özümizi görüp ýörüz. Edýän datlaryny. Şonuň üstüne şeýle atanak çyzdy. Putin şo şertnamanyň üstüne. Inni eger şu Biden ýene de demokratlar ýeňen soň dowam etse kömegi Ukrainanyň öz şu territoriýasynyň bitewýligini gorap saklamak üçin kömek berýär Biden. Inni Ukraina ýeňse Orsiýet bilen näme boljak? Orsiýet döwletine ýa-ni Rossiýa döwleti dagajak, ýa-ni ekonomik tarapdan ýa-ni ykdysady tarapdan gaty pese düşýär, gitdigiçe olam görünýär. Inni näme bolup geçýäni ýaňja bir saat, ýarym saat bolanyrda Ispaniýa bilen gürleşdim. Orsiýetiň adamlaryny kabul eden oklar. Öýerde ýa-ni gaçyp barýan bar, ýene bar, bosgunlar bar, ýa jaý alyp çykjaklar bar, ýa ýene bulan pasportyna teredip Rossiýadan gelen bolsa, ýa doglan ýeri şo ýören bolsa,
İň berkisi barıp bankdan hasap açıp bilen oklar. Ol o territoriýa girip jaý almak başga ýerde. Ol başga urunda. Şol ortlaryň inni bütün inni hemme milletini ortadan ähli ortlaryna günä da ýok. Ýöne şonu da şol biýüne ortada gaçyp baran üçin, ýa-ni öz ýurdundan gaçyp giden üçin başga ýerler kabul edenok. Ýani Ýewropa döwletleriniň köpüsi kabul edenok. Ýani şu ýerde ort milletiniň başyna düşen bir bela kupbut bir adamyň nemesinden gelýärdi. Bir adamyň ýüzünden. Bir adamyň ýüzünden näme diýär? Bir sygyryň fiýdigine müň sygyr taýýar diýärdi. Bir adamyň edip beren işine bir giden adam ziyan çekýär. Ortadan halky, garyp halky. Ol aýlygynyň bul aýlygyna ýetinip bilmän oturan bir döwüm çörek tapman oturan obo kalkolarynyň adamlaryna görýäňiz halmada ýaşaýyşlaryny ýykan ýumran jaýlarda, awariýny jaýlarda ýaşap oturýarlar. Agaç bir jaý gyşaryp duran gapdalyny agaç dikip şol söýäp ýykylmaýan jaýlarda ýaşap oturýarlar. Göni gözümiz bile görýäs. Şolar ýaly garyp halky bar. Indi şol adamlar kösenip ýör. Ne bolýan zat inni şu ýerde demokratlar ýeňse, Russiýanyň derbi dagyn boljagy, ýa-ni pytrajagy görünip durda. Onuň bu taýda diýmesinler gelip ine siz ortlara garşy gidýäňiz diýip garşy giden bok. Bir adamy bütün döwleti şeýdip zaýalany, şeýdip yer bilen ýegsan edýänni bir nimet bilen bokda. Şol gollap bilen bokda. Gollajak däl. Şol bir adam bütün orta döwletini ýa-ni yer bilen ýegsan etdi özüniň tagty üçin, özüniň awtoriteti üçin, özüniň imperiýasynyň ýa-ni kult lichnosti diýär. Şu kult lichnostyny has berkitmek üçin edip beren zatlary gaýtam tersine täsir etdi bütün halkyny, döwletini. Inne adam sanyna da goşanoklar. Ine G20 Lavrov gitdi-de ýa-ni. Ne düýün gidenler-de. Şuny ýerden mi düýün gidenler giden bolsa? Şuň molýat siziň ýemäňiz bil. Biziň wagtymyzda şuň molýat siziň gide düýün molýat akşam. Ine öýde bar bilmän Lavrov gidýär. Lavrowyň keýpi nol. Barasy gelip gidesi gelip duran o. Aslynda prezidentler ýa-ni ýurdun baş tutanlar gitmeli olarna. Bular ýaly bir esasy bir nemeli ýerlere şoň ýaly ýagdaýlarda ýöne Putiniň özüniň eltilmejegini bilýär. Ya yüzü yok. Kıyalak bolmayın diýenlerde näçe ýerde maskara boldy. Garaşdyrılıp ya ýenedilip yüz berilmän. Bulan haýsyna yüz berildi. Häzir geçen sapar sammitde Lavrov'am gördüňiz-de hiç kim haram ýemedi, oň bilen surata da düşmedi, oň bilen ýene de bardy gitdi, ýene keýpsiz gitmeliler zor bilen, neme? Isleseň islemeseň bir kim bolsa bir gitmeliler o taýda. Yani bu uçuna eltmeýärler. Men pikirimçe eltmediler bu kadiýen. Ya özü gitmedimi? Şu arada siz nämeler bilýäňiz? Ýa-ni ören gyzykly, bolan tema gyzykly diňe men düşünýär, ol biziň halkymyz üçin gyzykly ölçäri. Sebäp Türkmenistana ne sebäp döwri, ne soňra saýlaw meselesinde hiç haçan adalatlyk bolan ýeri ýok. Sovet zamanına Kompartiya kimin kandidaturasyny şol görkezse surata çykaryp ine şolar kandidat diýdi. Şolar hökmen geçýär. Her okrukdan bir adam görkezip başga adam ýok da ses bermäge. Etlemese şol adam geçer. Ondan niýatyň da onu biraz oyun oýnarly. Önçe birinçi SSR ýykyrjak döwri, biraz demokratiýaň berleni olam şo Gorbaçowyň üýtgedik gurmak siýasaty bilen baglanyşyk bolsa perestroika bilen. Ene şo taýda Türkmenistanyň parlamentine aýkan esen bolsa şo halk tarapyndan hakyky saýlanan deputatlaryň sany 10 adama da ýetenata 175 için. Alan şo parlamentlatura hökümetiň kompartiýaň belläni adam. Ene şol 30 ýyllar ýaňy deňeşdirdiňiz de Türkmenistanyň o kandidaty belleýän hem özleri hökümetiň saýlaýan hem özleri hasabadyny sanawyny çykarýan hem özleri halk ýok bu taýda. Ýöne şolary
şu ýa-da jenayetkar topara ýa hökümete gural bolup hyzmat edýänler şu set sanaýjylar saýlaw çartagyna oturan muallimler, bu mektep direktörleri we mektep dawuşlar. Ine şolan eli bilen Türkmenistanyň şahsiýet kultum ornaşdyryldy. Şolan eli bilen ine bir şolar ýaly guramaçylykly jenayetkar toparan häkimet başynda otur ýyllar. Muallimlere öz wezipesini saklanjak. Şu alyansa uçup hakları var büdjetten. Şonu sıktırmazlık için islenip yani cenayete baş koşuk ya haramdadalığı, kalplığı. Yani şoranın şu ediyen işleri düşünüp cemiyetimiz, halkımız 30 yıldan uğrak şular yani. Şukur içinde de düğününe yatıp. Ama Amerika bir gen tan devlet dünyada ne bir demokratiyan Avrupa'da deyip tanalya bu. Amerika'da halkın yaşayış durmuşu bizim devletlerimizden kän uzakda we ýokurda ol görünüp duranda her bir jemgyýetiň öz üstünlikli tarap bar, kemçilikli tarap bar. Elbetde Amerika'da da näile marza kemçilikler bardyr. Olar bir 100% ideal döwlet däldir. Ben içinde yaşamamdan onçasını bilemek. Yani siz şu devlette ençe yıllar var yaşap ýörsiňiz, şoň üçin sizin aýdýan sözleriňiz, getirýän ýa faktlaryňyz, mysallaryňyz bizim halkymyz üçin atywazy görüli alarlyk diýip düşünýän. Şoň üçin näse Amerikaly türkmen watandaşy bolup dursaňyz da hol çaryn. O ne özüňiz gatnaşyp ýörsiňiz saýlawy, ine kime ses berýäniňizi açyk aýdyp dursaňyz, erti şu demokratlara ses berdim, erti respublikalyga gelip men işimden aýrar, ýa maňa azar berer, ýa men ýyzarlar, ýa türmäge basar diýen alada ýokdur. Her bir adam şahsiýet. İstesen kim istesen ses ver, şoňa ses berýär. Ine şol esasy gymmatlyk insan üçin. Ine şonu Amerika'da bar. Şol Amerika bilen bizim halkymyzy gorkudýarlar daý ine bular eýle, aý bular beýle. Mesela musulmanlara azar berýär, azar berýän bolsa näme üçin onu Arap döwletleri Amerikan saýatyny gülläp besip otyr. Bara, olursa mysal. Ya Ýewropa döwletleri. Ya onun öz ýermeleri bile bir guramaçylykly birleşiklerde durýarlar, ykdysady birleşik, syýasy birleşik, NATO ýaraly. Kim diýen görüpdir? Ýöne şonu halklaryny eklep bilmän, saklap bilmän, kime mujawat atjagyny bilmän ýörer, kelesen ýol başlyk, ýa döwlet ýol başlary. Ýa sonra gulagasiýarlar, ýa sonra propagandistan tapýan oýuny diýip hasap et. Ýogsa şu SSR döwrüniň ýa uruş ýyllaryna lentlizi ýiberen Amerika Türkmen ýa bagyşlanan Sowet halkyna açlykdan çykmak kömek eden şolar. SSR ýykylaryna Russiýanyň halkyna ýmit baryny mugduradan ýene de Amerikan halky we döwleti. Bu zatlaryň üstüne çykyp bu Amerika elbetde Russiýa näme kömek etdi? Barja zatymyz bizim elimizden aldy Türkmen. Şu güne çelip biz öz döwletimiziň eýetde ol görüp duranda. Ýöne sizin getirýän mysalyňyz aty dogry. Ýani Türkmenlerde kim ses berdi, näçe ses berdi, haýsy kandidat näçe ses aldy, o halka barmysyň diýenler özüne gerek sany ýazýaly bolup oturdy. Ondan sonra bizim halkymyzyň birine geleňsizlik hemmesi bardy. Häsiýeti ýa cehennemçilik. Ine bir masalada aýdyr, 8 adam, 7 adam, 10 adam ses bermeli bolsa, sonra ählisiniň pasportyny ýygnap, erkek kişi saýlap, uçastagyna barýar, pötüledip, olar nogoýany plani, han ber 8 saat bülter, öz içine giýip, kime ses berýär, näýil berýär, bülterler oklap çykyp honun berdi, bir iş bitiren. Birinde sen öz maşgalan hakykyny elinden alyp ses bermek hakyky. İkinciden sen ondan şu maşgalan bagtyny ýatyrdyň, bir de kandidaty ses ber. Üçüncüden ennem şu ses beren için ejer çekip otyň, onun başa biriniň üstüne atjak boldy. Ene Türkmen kömsekli üç taýdan gelipdi. Demokratiýaň ýoklugy, milletiň kördehin bilimsiz, ilymsiz ganylygy, şu zatlaryň hemmejiniň sebäbi bolup durýar.
Ene demokratiyanın özün devleti, bay devlet dünyada. Huzurlu gayratlı bir taraftan harbi taraftan yankı taraftan iktisadi taraftan sosyal taraftan dolu golluğu var milletine yani şu devlette yani saylığın geçişi vardı sedaydı o tersinede. Bir stat değil yani bir Türkmen geçerse bir etrafta yani tekses doğru sayılır oturman için ya şu tayda biraz gümrük yağdayın dörerlik için şunu dekabrın altına o yerler. Bir ayı da tüşür yani. Hem yerde geçti ama şu etrafta inni geçmek tazede. Seyredin. Yine kanunun işleyen devletin şeyle. Bizde olsa seyreder midiler şu zatlar? Yok. Üstünü tank yer sorup geçip böyle İslam adımdan ıglan ettiler. Ne mi? Yani serdar mesela sokar. Sunsa ses alınır diye. Yok. O tanıyan adamım yok. Yani sonra ses spesifik adı var deyip son adının karşısına yani çıkıp koyarız şu sayılarını yaşına ses veriyor. Ona medyen yani sayılı komisyonun azaları. Hatta adımla var şu serdara karşı ses verelim olsa o bir tüyler taşlan onun oruna tağda bir tüyün okunuluyor. Ona medyen yani de son mektep muğallımları. Ondan siz olgun denalı var görürüne diyanı. Dün yiğitlerimiz görürüne etti. Yine Türkmenistan'ı şular yani Ağrıyağdaydı öğredik. Cemiyetin öz için. Dörö diyen şu çağaları ılım mermel muğallımlar. Olar ne şular yani rejime hizmet ediyor cinayetkar toparı. Ola pikirde bu halkın çağatını şular yani derece koysa ertesi bu biz aman alır mukaddiye yok. Bular yani rejimler özünü döröden kollanan adamın ip toko diýerler sonunda. Niyaz Gorkaz da han yaka minister galyp şol döwrüne. Näçin çulkyň döwrüne galyp. Ene şeýtip gezekli çemse bir-birini ýyk kotaryp otyr. Ýöne ikara deýjek çekker, ene sada rahmetke şart bolup. Şonlukda jok bolum men, ol çaryn. Ol Amerikada geçen saýla olur. Bizim devletlerimiz için entekka kan o rahmet çekilmeli saýlaw. Görüle bolupdyr o. Elbette biz gowsunu saýlap barman. Şuwetlerde de şol real saýlawlar geçirilýär. Ýöne Amerikada bir günde geçirilen saýlawlar etaplaryň geçirilýär. Bizde bolsa ýa şol Amerika ardyny öýkün ýa sorgan bolýar. Yeme senat töredýär. Senat diýdi benim halk maslahatymy orup on ýa-ni dar düşünjesini ýa-ni senat bolmaly. Özü belledi 56 adam özüm ýolbaşy. Ol 56 adamym o 18 aşgabatly we aşgabatyň welaýatynden. Boldy. Ses köpçüli oň elinde. Hanra da ödün tek prezident bolup otyr ha ödün başlyk bellede ol. Hakkı yok ayol etme. Katı doğru belli hakkı bir öğren ama doğru yürüdük belli. Doğru çağırdı şeyde. Yine ben görüyen de attım şu da attırdı ne vardı şu faylı vardı. Yöne bizden haiş o şu polyan dağıtları içki yağdığını halkın özünü duyuşu şu faylı oraya katması öz pikirini aytmak mümkünçülüğü yazmak mı mass medyada çıkış etmek mi? Şular vardı bararız halkımıza gençler düşünce versen bu ortak düşünüyor. Neme da kalmada İslam dadyny aýa telewizora çykyp bolýam ýa bir interview berip bolýam aýdyp bolýar da dama. Ondan agyny tutup agyny ýapyp duran ýok, onu diýmek bolanok diýip arkaýyn aýdy bermeli. O bir neme dat ýok. Demokratiýa diýip ne ştatlara diýil ýa. Itlen kandidatyňa ses berip bilýän. Iňe tasly adam şu ses berişlige baranda senin eline bir san bülçet berilýär. Onun bir ädim ýöremelle baran ýerine adyň ýazdyryp onuň aýdyň görkezýän, sen aýdyň boýunça ýaşaýan ýeriň uçastygyna teredip şoňa görä adyň doldurup kompýuterden sen adyny tapyp onuň eline bir san bülçet berilýär. ID değil yani muhaliflerini düşünüp aydıp verin halkımıza pasportun orunu tutmayan doküment. Ha o neme? Dokumentanın pasportu var mı? O tayda ID yok. Ha o ID diýilýändat ýa-ni bir neme diýilýändat bolýar. Identification ýa-ni bir suratyň bilen şahsiýeti tasdikleýiji dokument. Şahsiýetini tasdikleýiji ýa-ni dokument bolýar.
aýdy. Ol ýa-ni sürüjülük şahatnamatan bolup bilýär. Itlenlik yüzüň suraty bolsa bolýar şo emme danlaň bilen. Ne şolar ýalyrak hanymlardaga gepleşigmeden şolardan ibaret diýenki aýtjak goýjak batlamaz. Bolur. Onu ustada eger emme aýdyp bolunmasaňyz saýlawlar barada diýjek zatlaryňyzy watandaşlarymyza onu tamamlatan bor sebäp maňa da ýene bir gepleşik bar. Sizin iştedir. Sağ Bolýar. olun. Destek bereniňiz üçin saýlawlar barada ýöne şo Georgiýada geçjek saýlawlar ýa geçen döwri halkymyza maglumat hökmüne ýetirseň gaty bolýar diýip düşünýär. Bolýar. Sağ olun. Arkadaşlar. Sağlıkla görüşelim. Bolýar.